Mekten sanatan tanga kolan filmken filmim tip baktın bana mehriban kitap verdin koluma aytın verdin filme beni ömür gitmeye yağıt taştın yoluma. Edil dünýäli bir elimiz güllüşü, bir elimiz bolsa kitap tepdir sanýan torbalçy ak mektebe geçmiz. O eýýem 11 geçipdir. Bugün bolsa ak mektebimizden biz öz şagylary ýalyň mehriban bolanlarymyzdan bir howadan demolan eziz klassdaşlarymyzdan aýryş. Faydalanma.com Ködürleýär. Yanlanıp dur şanın sesi ak mektebim hoş halini yanlanıp dur şanın sesi klassdaşlarım hoş halini. Yat bolmaly bugün bizi duşur mektep ýyllarymyz. Dama göz ýaşly kuwalar, yürekler gülsedi yüzlerimiz. Düýnelimi üýşüp belepdik biz hatlyk bayramany. Men duýmadym ýyllar geçeni. Bugün eýen biz aýrylmalymy? Saňa wasat edimlerimizden başlady inşedil günlerimiz. İlkinçi dostluk, hem ilkinçi sevgimiz. Ýatlasam başlangıç ýyllary biz kiçidik partvel 50. Kalın depter ruçka, hem içmek kelçör partvelli. Düşünýän inli günle üýşüp görüşüp bilem zok. Ara kesmelerdäki ýaly üýşüp gülüşüp bilem zok. Ýatymy volkaly inli her bayramda agan ýok. Muallimler fawon sizi alkyş aýjar gaýçalap. Kalendarma 25 bugunyň soňky jaňyny. Jigitlerimiz şazada, gyýlar göýe şaperi. Mektep anketamyzda bilinendir adres belgimiz. Seni hiç ýatdan çykarmarys. Hoş hal eziz mektebimiz. Hoşlaşmalı